Salam qadırlı iyildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen iyildeşlerimizden gelen sorulara esaslanan bir tema tayarladım ve bu barada gurrun etmek isleyen. Sonku vaqtlarda köp adamlar menin bilen habarlaşıp İsa Mesih'in kim olduğunu soruyarlar. İsa Mesih hakikaten kim olupdur? Bu soru qatı vacip soruların biri, bütünley adamzadın durmuşunda ölüm ya da yaşayışı keskitleyen soru yine şunda cemleniyor. İsa Mesih'in hakikaten kim olduğunu bilmek ve ona bolduğu yağlı iman etmek bu adamzadın yaşayışını, baki yaşayışını keskitleyen en vacip sorudur. Men qatı beğeniyen şeyle ildeşlerimiz için yüreğinde bar olan sorular berýänligi için ve bu soruların cevabını hakikatten bilmek isteyen adamlar için beğeniyen. Näme için? Sebebi İsa Mesih barada qatı kän gürrüňler var, mışlar var. Her kim bir zat diye, her kim öz düşüncesine göre, her kim eşidesine göre onun o plandır, o İsa Mesih buldur, oldur şeyle sözleyerler. Ama hakikaten İsa Mesih kim ki deyip onu bilmek isteyen adamlar var. Bu adamlar için men beğeniyen ve şeyle adamlara men bugün İsa Mesih'in kim olduğu barada gurrun vermek isteyen. Elbette qadırlı ildeşler, köçeden ya da il arasında halktan mışı geplere, mışı gurrunlere esaslanıp İsa'nın kim olduğunu bilecek olsan onda kellen qarışar. Sebebi her kim bir zat diye bilenem gürleye, bilmedigem gürleye, birinden çala eşidip çala gurrun berýänler var, üstüne koşup gurrun berýänler var, ayırıp gurrun berýänler var. Umuman aydan wagtynda İsa Mesih'in hakikaten kim olduğunu bilmek için mışı geplere ya da köçeden eşiden sözlerine däl de hakikat faktlar bolan Hudaýyň sözü mukaddes kitaba esaslanmalıdır. Yoksa biz onun kimligini hakikaten bilip bilmeýäris. Görüşüňiz ýaly ekranda siz Tövrat, Zebur, İncil kitaplar deyip görýäňiz. Belki bu kitapların adlaryny da eşidensiniz. İl arasında Hudaýdan gelen bir näçe kitaplar var ve Tövrat, Zebur, İncil kitaplar bular ilki gelen kitaplar deyip aýdýarlar. Bu ýöne yerden aýdylmaýa. Hakykatdanam Hudaýdan gelen bu üç kitap dolulugyna Hudaýyň sözüdür ve bu üç kitapta Hudaý barada, Adam barada, bütün peygamberler barada, galyberse de İsa Mesih barada İncil kitabı dolulugyna onun kimligini bize ayan edýär. Biz özümizden onun kimligini bilip bilmeýäs. İsa Mesih'in kimligini ayan edýän mukaddes kitaba, İsa'nın özünün eden mucizalaryna, onun doğuluşuna, onun yaşayışına, onun yer yüzünde yaşap geçen wagtynda beren taglimatlaryna esaslanıp onun kimligini bilip bilýäs. Gelin häzir sizin bilen bu temamıza giriş etmek için käbir aýatlary ilki bilen okalyň. İsa Mesih'in şägirdleri, resullary onun bilen bile 3 ýyllap giýje gündüz wagt geçirip İsa'nın mucizalaryny, İsa'nın beren taglimatlaryny öz gulaklary bilen eşidip, öz gözleri bilen gören adamlar. Olar İsa Mesih'in hakikaten kim bolanlygyny nähili tanapdyrlar, nähili bilipdirler. Bu bolan wakalara, bu faktlara esaslanıp käbir aýatlara seredip geçelin. İlki bilen men mukaddes kitaptan Mattanyň hoş habary 16-njy babyň 13-nji 17-nji aýatlaryny okama isleýän. İsa'nın belli bolan şägirdleriniň biri, Resul, ýygnaklaryň baştan ýygnaklary kuran biri, onun adı Petrus. Petrus İsa Mesih'i nädip tanaýa. Seredin. İsa Kaysariýa Filippi şäheriniň golaýyna gelende şägirdlerinden adamlar insan oğluna kim diýerler diýip sorady. Şägirdleri ona käbirleri Yahya çümdürüci, käbirleri İlyas, başka birileri Yeremia, käbirleri peygamberlerden biri diýerler diýip jogap berdiler. İsa olardan siz maňa kim diýersiňiz diýip sorady. Simon Petrus sen diri Hudaýyň ogly Mesihsiň diýip jogap berdi.
İsa ona şeýle diýdi: "Nähili bagly sen ey Yunus oğlu Simon? Bu sırrı sana ayan eden insan däl de gökteki atamdır" diýdi. Ine bolan waka. Mukaddes kitapta yerleştirilen ayatlar. Bu ayatlar bize nämeni görkezýär? İsa Mesih hakykatdan kim diyen sonra, şol döwürde de İsa yer yüzünde yaşan döwründe de bu sorak iň wajyp soraların biri bolupdyr. Şonuň üçin İsa öz şägirdlerinden soraýar. Halk maňa, adamlar maňa näme insan ogluна kim diýýärler diýip soraýar. Jogaplaryna seredin. Şägirdleri oňa, käbirleri sana Yahya çündürüji diýýärler. Käbirleri sen İlyas peýgamber diýýärler. Käbirleri seni İrmiýa peýgamber diýýärler. Käbirleri bolsa köne peýgamberleriň biri ölümden dirilip gelipdir diýýärler. Her kim bir zat diýär. Her kim bir zat diýär. Häzirki döwre meňzeş dogurdam. Häzir biziň döwrümizde de şeýle. Her kim bir zat diýär. Adamlar İsa Mesihiň ýöne bir peýgamber boldugyna inanýarlar. Ýöneki beýleki peýgamberler ýaly bir peýgamber boldugyna inanýarlar. Ondan artyk däl. Emma siz bu üç kitabı okasaňyz, Tövrat, Zebur, İncil kitaplarını okasaňyz, İsa Mesih barada köne ähde, İsa entek ýere gelmenke yüzläp İsa Mesih barada peýgamberlikler bar. Onun geljegi barada, nähili boljaklygy barada. Täze ähde bolsa İsa'nın İncil kitabında İsa'nın hakykatdan kim olduğunu beýan edýän, onun güýjüniň, gudratyny beýan edýän, onun özünün özüne kim diýip atlandıran yerlerini görýäňiz. Diňe peýgamber diýen adamlar şol döwrdäki adamlara meňzeýär. Ol döwrdäki adamlar da mundan artyk bir ilham almandan soň diňe peýgamber diýen düşünje bilen çäklenýärler. İsa beýleki peýgamberleriň biridir. Kimdir biri için Yahya, kimdir biri için İlyas, kimdir biri için Irmiýa peýgamber. Emma İsa bu aýdylanmışmışy sözler bilen halkyň oňa kim diýip at berýäni bilen kanagatlanmady. Ol öz şägirdlerinden sorady. Siz maňa kim diýip aýdýarsyňyz? Olar diýdiler. Simon Petrus oňa diýdi, sen diri Hudaýyň ogly Mesihsiň diýip jogap berdi. Seredin, diri Hudaýyň ogly Mesih bu peýgamber diýmekden beýik bir zat. Diri Hudaýyň ogly sen. Sen bütün dünýäni halas etjek Mesihsiň, halaskersiň. Bu beýik bir zat. Muny ýöneke ýaňdy, ýöneke adaty adamlar bu sıra düşünmediler. Olar üçin İsa Mesih diňe bir peýgamberde. Emma Simon Petrus İsa'nın kimligini hakykatdan gördü. Ona bu sır ayan boldu. Nädip bu sır ona ayan boldu? Serdin. İsa ona şeýle diýdi Petrusa. Nähili bagtly sen ey Yunus oglu Simon. Bu sırrı sana ayan eden insan däl. Çünkü insan insana İsa Mesih'in kimligini ayan edip bilmeýär. İnsanda bu sırrı ayan etmege güýç yok. Bu sırrı ayan edýän gökteki atam sana bu sırrı ayan etti Petrus diye. Hakykatdanam Hudaý Petrus'un yüzündeki perdeni ayırdı. Ol perde ayrılandan soň Petrus İsa Mesih'in diri Hudaýyň ogly Mesihdigini görüp bildi. Ine bu kesketleyici, iň wajyp bolan ýeri şutaýdadyr. Petrus bu perde ayrılmadan ozal İsa'nı tanamaýardy. Bu perde ayrılmazdan ozal ol İsa'nın Mesihdigini, diri Hudaýyň ogludygyny görüp bilmeýärdi. Haçanda bu perde ayrılan wagtynda, bu sırrı Hudaý ona ayan eden wagtynda ol Mesih İsa'nın hakykatdan kim olduğunu, Hudaýyň oglu boldugyny, onun Mesihdigini görüp bildi ve ona iman etdi. Şol wagtyň özünde de Petrus ýokardan doguldy ve halas boldu. Günählerinden halas bolup ýokardan doguldy ve ol Hudaýyň çagasy bolmak hakyny şol ýerde, şol sekundda aldı. Bu nähili ajaýyp zat.
İnsan sana ayan etmedi. Bunu sana gökteki atam bu sırrı sana ayan etti diye. İnsanlar özleri hiçbir adamın ruhu gözlerini açmağa gücü yoktur. Bunu Hudaýyň mukaddes ruhu häzir bizim aramızda da bunu ediyor. Gelin ýokardaki adamlar barada birazcık gürrüň edeli. Ýokardaki halk, köpçülük diýeli. Köpçülük diňe peýgamber diýen düşünje bilen çäklenýärdi. Olar İsa'ny diňe peýgamber diýip hasaplaýardylar. Mundan artyk peýgamberden beýikligini, Hudaýyň ogly Mesih diňine olaryň gözü yetmeýärdi. Olar ona iman etmeýärdiler. Çünki olaryň İsa'ny tanaýyşy diňe şol baskan çaktady. Köp adamlar menden soraýar. İsa Mesih'e diňe peýgamber diýip iman etsek yeterlik dälmi? Eger yeterlik olsa da onda İsa öz şagirdlerine aydardı. Bolýa siz de şo şeýle inanyberin. Halk şeýle diýen olsa onda siz hem şeýle inanyň diýmedi. Hudaý İsa Mesih'in peýgamberden uludygyny, diri Hudaýyň ogly Mesih diňine Petrusa ayan etdi. Näme üçin bunu ayan etdi? Sebäbi bu sır ayan bolmazdan ozal hiçbir adam Hudaýyň padşalygyna girip bilmeýär. Halk diňe ona peýgamber diýip inanýardy. Onun hakykatdan kimdigini biljek bolup agtaran adamlar, Hudaýdan dilen adamlar bu sır olara ayan boldu. Diňe peýgamber diýip inanýan adamlar entek İsa'ny yeterlikli derecede tanamaýarlar ve İsa'ny tanamadyklary üçin olar Hudaýyň çagasy bolmak, Hudaýa ata diýip yüzlenmek hakyny da alyp bilmeýärler. Çünki bu ilham ayan bolmalydyr. Her bir adama şahsy ayan bolmalydyr. Gelin yine de dowam ettirelim. Diňe bir Petrus şeýle sıra Petrusa ayan boldumu? Yok. Mukaddes kitabyň sahypalarynda görýän köp adamlarımız, İsa'nın ilk şagirdlerinin köpsi bu sıra şahsy, bu sır olara ayan boldu. Seredin. Marta bilen Maria, olaryň bir Lazarus atly dogany bolýar. Ol ölýär, onu jaýlaýarlar. 3 günden soň İsa yetişip gelýär. İsa Lazarusy ölümden diriltýär. Ol Yahyanyň hoş habary 11-nji babyň 27-nji aýatynda Marta şeýle İsa'ny tanaýar. Seredin. Ol İsa, "Hawa Rabbim, men seniň şu dünýäge gelmeli, Hudaýyň ogly Mesih diňe inanýaryn" diýär. Haçanda ýanky mucizany gören wagtynda, İsa doganyny ölümden dirilden wagtynda Marta İsa'nın hakykatdan hem peýgamberden ululugyny, onun beýikligini, diri Hudaýyň ogly Mesih diňine göz yetirdi ve ona iman etdi. Ol öz agzy bilen "Hawa Rabbim, men seniň bu dünýäge gelmeli Hudaýyň ogly Mesih diňe inanýaryn" diýip öz agzy bilen İsa'nın peýgamberden uludygyny ikrar etdi. Yine de dowam etsek, şagirdleri haçanda İsa suwun ýüzünde ýören wagtynda Petrus onun ýanyna geljek bolýar. Olam gel diýe. Petrus suwun ýüzünde ýöreýär de bir näçe ädim İsa garşy ýörenden soň ýanky köldäki tolkunlara seredip gorkýar da ünsünü İsa'dan soğup ol yıkılıyor. Suva çümüyor. İsa onu elinden tutup çekip çıkarıyor. Bu bolýan wakanı gaýykda oturan şagirdlerin köpüsi hemmesi görýär. Ve yankı gören şagirdler gaýykdakylar. Mattanyň hoş habary 14-nji babyň 33-nji aýatynda gaýykdakylar "Sen dogrudan da Hudaýyň oglusyň" diýip ona secde etdiler. Seredin, köne ähde hiçbir peýgamber özüne secde ettirmedi. Çünkü olar özlerinin insandygyny, diňe Hudaýa secde etmeli diýip özüne secde edilen secdeni kabul etmeýärdiler. Emma İsa Mesih hiç yerde de, bir näçe yerde ona secde edýärler. Onun Mesih diňe diri Hudaýyň oglulygyny ikrar edýärler. İsa Mesih muňa garşylyk görkezmeýär. Sonra yüze çıkıp bilýär. İsa Mesih bilen duşmak, İsa Mesih'in peýgamberden ululugyna, Hudaýyň oglulygyna iman etmek, onun bütün dünýäniň günäsini öz üstüne aljak Mesih diňine iman etmek
bu şeyle bolup geçen olsa, onda hazır bizim dövrümüzde bu nähili işleýär. Çünkü biz İsa'nı fizik taydan hiç gözümüz bilen görmeýäs. İsa bilen bile bağlılık tutmadık. İsa bizim öyümüze gelip mucize görkezmedi. İsa'nın taglimatlarını onun ağzından eşitmedik. Bizim dövrümüzde, bizim yaşayışımızda bu nähili bolup bilýär. Bu sorak elbette döreýär, gadyrly doganlar. Bu soragyň jogabı şeýledir. Häzir men size 3 sany bolan waka barada gürrüň berdim. Petrusyň durmuşunda, Martanyň durmuşunda, gaýykdaky şähertleriň durmuşunda olar İsa'nın Mesihdigine, bu syry nähili olara ayan boldy. Olaryň hemmesi bir görnüşde, bir yerde, bir hili ayan boldymy? Ya da her kime aýratyn dürli hili görnüşlerde İsa özüni ayan etdimi? Görýäňiz, bu 3 wakanyň üçüsi de aýratyndyr. Bir-birine meňzeýän däldir. Biri deňizde gaýykda şahsy Petrus, Marta bilen Maria dogany ölümden direlen wagty İsa'nın gudratyny gören wagty bu syr olara ayan boldy. Gaýykdaky şähertler İsa'nın suwuň ýüzünde ýörep gelýänini gören wagtynda onuň peýgamberden uludygyna, bütün tebigatyň ähli güýçleri oňa boyun bolýanlygyna hayran galyp oňa iman etdiler we onuň peýgamberden beýik boldygyna ikrar etdiler we oňa sejde etdiler. Bizim döwrümizde de gadyrly doganlar şeýledir. Men köp adamlary tanaýan, öz durmuşymda da men günälerime towba edip İsa Mesih hakykatdan meniň günälerim üçin ölendigine iman eden wagtymda, onuň halaskar Rebdigine iman eden wagtymda, Hudaý maňa İsa'nın yeketäk halaskardygyny, onuň diri Hudaýyň ogludygyny, onuň meniň günälerim üçin ölüp 3-nji gün ölümden direlenligine bolan imany berdi. Bu nähili bolup geçenligini men beýan edip bilmeýän. Sebäbi ruhunda direliş bolup geçýär. Ruhunda direliş bolanda adam onuň nähili bolup geçýäniniň farkynda bolmaýar. Bugün şeýle şaýatlyklary görýän adamlar giýje uklaýarlar, ertir başga adam bolup turýarlar. Adamlar günälerden towba eden wagtynda olaryň üstüne mukaddes ruhyň inenini görýän. Meniň ruh üstümeden Hudaýyň mukaddes ruhy indi. Men İsa Mesihi, onuň Hudaýyň oglulygyny gördüm ve oňa iman etdim. Hudaýyň ruhundan doguldum. Bugünden başlap, eýäm 20 ýyl geçdi. Hudaý meniň içki dünýämi täzeledi. Meni täze adam edip yaratdy. İsa Mesihin kimligini gören wagtymda ruhtan doguldum. Onuň peýgamberden uly boldygyna görýärin. Onuň diri Hudaýyň oglulygyna iman edýärin. Hudaýyň ruhu meniň içimde ýaşaýar. Men bu ruhtan dogulandan soň, Hudaýyň ruhundan dogulandan soň göktäki atama menem ata diýip ýüzlenip doga edip başladym. Sereden şu taýda şu syr bar. İsa Mesih'e diňe peýgamber diýip inanýan adamlar, olar halas bolan adamlar däl. Çünki olar İsa'nın Hudaýyň ogludygyna iman getirmeýärler. Onuň Mesih we halaskardygyny, Rebdigine iman etmeýärler. Bu iman etmeýänligi üçin olaryň imanynda kemlik bar. Bu kemçiligiň barlygy üçin olar İsa'nın kimligini hakykatdan tanamaýarlar. Tanamaganlygy üçin olar Hudaýyň ruhundan dogulmaýarlar. Diýmek, olar diri Hudaýa göktäki atam diýip ellerini galdyryp doga edip bilmeýärler. Näme üçin? Sebäbi göktäki atam diýmek üçin adam ruhtan dogulmaly. Ruhtan dogulmadyk adam Hudaýa atam diýip ýüzlenip bilmeýär. Sereden oğulluk hakkı nereden gelýär? Yahya'nın hoş habary 1-nji bab 12-nji aýatda bize has düşünükli bolýan bir aýat bar. İsa Mesih'e iman edenler, onu yüreğine kabul eden adamlar Hudaýyň çağalary, Hudaýyň oglu gyzy bolmak hakyny gaýtardan aldylar diýip ýazylan. İsa Mesih bu hakkı adamlara berdi diýip ýazylan. Kim ona iman eden olsa, onu kabul eden olsa, onun Rebdigine, onun halaskardigine, onun diri Hudaýyň oglulygyna iman eden adam Hudaýyň oglu bolmak hakyny alýar. İsa'nın Hudaýyň oglulygyny sen ikrar etmesen, sen hiç haçan özüň Hudaýyň oglu bolmak hakyny almarsın. Bu biri bilen bağlanışyklydyr. İsa Hudaýyň ogludur. Ona iman eden adam özü de Hudaýyň
çağası olmak hakkını alıyor. Hudaýyň çağası bolan her bir adam ona ey gökdäki atam diýip ata oğul gatnaşygy dikelýär we ata diýip ol yüzlenip başlaýar. Ýogsa sen diňe ona peýgamber diýip ynanarsyň. Bu ynanýan ynamyň seni halas etmez. Şol döwürde de köp adamlar, dürlü hili pikir eden adamlar bar. Häzirem şeýle, İsa barada sorasaň, adamlarda dürlü hili pikirler bardır. Kimdir biri ona diňe peýgamber diýär, käbirleri peýgamberleriň içinde iň gowusy diýenlerim bar. Käbirleri peýgamberleriň içinde iň gudratlysı diýenýän bar. Käbirleri İsa Mesih gaty akylly adam bolupdyr. Hudaýa ynanmaýan ateistler de onuň nähili şahsiýet bolup ýaşanlygyny, günäsiz bir moral taýdan durnukly, bir gowy zatlar öwreden mugallim, gowy adam bolupdyr diýip onu ikrar eden adamlar da bar. Emma bu yeterlik däldir. İsa Mesihiň hakykatdan kim boldugyny bilmek, bu senin cennete mi, dözaha mı düşeceğine keskitleyen iň wajib soragdyr. Serdin Yahyanyň hoş habary 8-nji babyň 36-njy aýatynda şonuň üçin oğul sizi azat etse, siz hakykatdanam azat bolarsyňyz diýär. İsa Hudaýyň ogludyr. Ýaşaýyşmy ýa-da ölümmü? Tutsaqlykdan, günäniň tutsaqçylygyndan, gulçylygyndan azat etmek ygtyýar ogla berilipdir. Oğul sizi azat etse, siz hakykatdanam azat bolarsyňyz. Yine şeýle diýär İsa, atamyň maňa beren adamlarynyň bary maňa geler. Men ýanyma gelenleri asla kowmaryn diýär. Eger meni iyi veren atanyň özü getirmese, hiç kim maňa gelip bilmez. Ýanyma gelen adamy bolsa men ahyrky gün direlderin diýär. Yahyanyň hoş habary 6-njy bab 37-nji 44-nji aýatlary. Şu taýda ýene bir täsin hakykat ýatyr. Atanyň maňa beren adamlarynyň bary maňa geler. Men ýanyma gelenleri asla kowmaryn diýär. Eger meni iyi veren atanyň özü getirmese, hiç kim meniň ýanyma gelip bilmez. Ýanyma gelen adamlary bolsa men ahyrky güne direlderin diýär. Onda şeýle sorag dörýär. Bir adamyň halas bolmak üçin näme etmeli? Köp halas bolan adamlar var. Kimdir biri öz äri üçin dogaýa dilege diýenler halas bolsun, İsaga iman etsin diýenler bar. Ýyllar boyu dilege diýenler bar. Köp adamlar öz aýaly üçin dilege diýär. Köpleri özüniň çağalary üçin dilege diýär. Köpleri özüniň ene atasy, hossorlary üçin dilege diýär. Olar da İsa Mesihiň kimdigini bilip ona iman getirip halas bolsunlar, janlary halas bolsun, cennete düşsün diýip doga edýän adamlar bar. Köplenç soragy şeýle, halas bolmak adama baglamy? Ya adam İsa Mesihi kabul etmeýän olsa, ol günäkärmi? Ol jogapkärlimi? Ya da Hudaýdan baglymy adamyň halas bolmagy? Bu da bir sır. Seredin bu sır näme diýär? Petrus İsa Mesihiň kimligini tanan wagtynda, onuň diri Hudaýyň ogly Mesihligini ikrar eden wagtda İsa, "Nähili sen bagly Yunus ogly Simon? Bu syry sana aýan eden insan däl de gökdäki atamdyr" diýdi. Adam gökten ilham almagy hökman wajypdyr. Yine de bu soňky okan aýatymyzda meni iyi veren atamyň özü getirmese hiç kim meniň ýanyma gelip bilmez diýär İsa. Onda biz doga eden, dilek eden wagtymyzda bir adamyň halas bolmak üçin dilek eden wagtymyzda nähili dilek etmeli? Biz ine şeýle diýip dilek etmeli. Ey göklerdäki atam, meniň ýakynlarym üçin, meni dinleýän, görýän adamlar üçin olary özüň İsa'nın yanına getir. İsa'nın hakikattan senin oğlun boldugyna, İsa'nın halaskär Mesih boldugyna iman etmek üçin bu sırrı häzir meni görýän adamlara aýan et Rabbim. Sen Petrusa aýan edişiň ýaly olara da aýan et. Olaryň ruhu gözlerini aç.
Olar Mesih'in hakikattan Hudaýyň oglulugyna iman etsinler. İman edip onu kabul edip, olar da Hudaýyň oğulları ve gyzlary bolmak hakyny alsınlar. Olar ýokardan, gökten, Hudaýyň ruhundan dogulsunlar. Olar täze adam edip yarat diýip Hudaýa dilek edin. Çünki Hudaý adamlaryň gözüni açýar. Hudaýyň mukaddes ruhu häzir biziň aramızda. Ol adamlaryň gözüni açýar. Hudaýyň ruhu günäkär adamlaryň gözündäki perdeni aýrýar. Olar İsa Mesih'i Reb ve halaskar hökmünde, diri Hudaýyň oglu hökmünde görüp ona iman eder ýaly. Umydyňyzy üzmäň. Hudaý siziň dileklerinizi eşidýär. Bir adamyň halas bolmagy bu Hudaýa baglydyr. Emma biz öz tarapymyzdan hakikaty wagyz etmek, hakikaty gürrüň bermek ve bu hakikata göre her günkü durmuşumuzda yaşamaklyk bu biziň jogapkärçiligimizdir. Goý Hudaý size ak bata versin. İsa Mesih'in adı bilen. Amin.